Murad assalamu alaykum. Salam hormatly ildeşler. Wa aleykümselam Muhammed. Salam hormatly yurtdaşlar. Aýdyber Muhammed. Murad endi şol iň başdan sapara bilen başlan gepleşindik bardy. Bundan indi ýakyn bir 4 ýyl bolup gelýär-de şu gepleşikler başlany. Şo döwürden şu iň ilkinji gepleşiklerin birinde soňky 20 ýyl içinde halk bilen häkimiýetiň ýa-da hökümetiň diýeli häkimiýetiň diýse hasýerlikli bolýar-da arasy açyldy diýip bir gurrun başlatdyňyz-da. Şo taýda ýanky halk bilen häkimiýetiň arasy açylmasy men ony ýene bir küçük görnüşde özümçe demekdim-de bir togra höküminde orta geldi şo mesele. Ýanky halk bilen aýdyň atlaň arasy açyldy çowruwatyň özünde. Ondan soň ýaş nesil bilen ýaşul nesliň arasy açyldy bir arada ulu gopukluk boldy-da. Şo gopukluklar sebäplen ondan soň ýanky häkimiýet ýa-da häkimiýeti eýelen hökümet şo döwürde ýam halkdan aýratyn öz başdak hereket edip başlady. Halkyň garşysyna hereket edip başlady-da şo döwürlerden bäri. Indi häzir şoňa netijeler şu gün görüp otyr halkyň häzirki gelen ýagdaýy. Häkimiýet o taýda belli bir adamlaryň elinde durmady. 30 ýylyň içinde köp elden geçdi diýip bilýär-de o taýda görünýän bir iki sany prezident bolup bilýär ýöne ol prezidentleriň arkasynda olary dolandyryp oturan ýa-da kukla diýilýär-de kukla ýaly oýnap oturan başgadam güýçler bar. Indi men bärde diýjek bolarym şol ýanky häkimiýet halkyň kontrolundan çykanlygy sebäpli ýa başga erwet niýetli adamlaryň eline geçýär-de häkimiýet. Şo taýdaky ýagdaýlary bir täzeden ara bir gürrüňdeşligine deldiýdim men halmada siziň bilen. Gatyga bolar Muhammed. Nekimiz şuň ilkinji gezek bilelikde efire çykyp otyr halkyň öňüne. Hoş geldiň diýip aýdaýyn saňyda. Sag bolun. Aýdyber onda näme soraglar bar, näme pikirler bar bolsa, çekinmeden näme bar bolsun. Çykar orta bizen başardığımızdan jogap bereli. Onu şo ýanky gurrun başlaşymyzdan aýdyşymyz ýaly-da şo halk häzir häkimiýeti nemesinden kontrolundan giderdi, elinden giderdi häkimiýeti. Ondan soň ulug jahil jemgyýet ýetişdirildi. Şo sebäplen häzir halk öz günni görüp bilmeýän, başyny şarap bilmeýän, öz ýurdunda durup bilmeýän bir daşary ýurtlara gidip beklenç gözleginde daşary ýurtlara gitmäne mejbur ýagdaýa getirildi-de. Endi bu taýda hakykatlaryny aýdyp başladyňyz sapara bilen. Şu hakykatlaryň esasynda diýýäm köp zada göz ýetirdik-de endi bärde. Şol halk bilen ýanky aýdyň gatlaryň arasyny täzeden bir baglanşdyrmaly, sepleşdirmeli. Diňe aýdyň atlak däline ýaş nesil bilen ýaşul nesiliň arasyny baglanşdyrmaly. Ýaşul nesiliň tejribeleri bar. 30 ýyllyk, 40 ýyllyk. Olam häzir ýaş nesile berilen ýagdaýynda ýam gatyly bir tejribe bolýar-da şol. Men aýtjak bolýanym ýa-da sorajak bolýanym häzir täzeden şu halk bilen häkimiýetiň arasyny baglanşdyrmak üçin häzir edilip oturulan işken ýene-de nähili işler etmeli. Boşmaçadan bir şoňaýrak sora bilen başlaýyn onu ýene ýygyny getiren. Bolar Muhammed. Onu näme üçin şu zatlar ýüze çykdy diýilen soradan başlap bereldi. Sebäp bir günne dören ýagdaý däl. İlkinji nowatda halk bilen häkimiýetiň arasy bölündi. Bu haçan boldy? SSR ýykylan gününden ýaşaň öň ýanyndan başlandy. Sebäp ozal biz 73 ýyllar Sowet ýa-ni kommunistik ideologiýaň asyny ýa esasyny ýaşaýan milletler
döwletler emme bolmaz respublikada. Ene bizim ýol görkezijimiz hem kommunistler, urukturjylarym şolar, o kommunizme ertip berjegem şolar, o bolelin durmuşy bize ene her 15 ýyldan ýanky kompartiýan gurultaýlaryna wada berenem şolar. Bu şu wada beren döwlet çarşady, laşady, ýykyldy, ýumurly bolup ideologiýa ýokda. Halk näme bilen ağlamaly, näme bilen güýmemeli, halky nira alyp gitmeli. Ol şu döwür hakimetiň başyna oturan ýanky ýol başçylardan, kommunist partiýaň hataryna duran adamlardan Türkmenistan aňry ýa bir ýagty gelejege alyp giderlik hiç okuýam ýok, bilmem ýok, islegem ýok. Näme üçin? Bular diňe şu ömrüni şu Türkmenistan nakys şol soňky aýda Stalin ölenden soňra goýulan ähli ýol başçylaryň hemmesi diňe Moskwa agzyna seredip şolarda näme buyruk gelse şonu ýerine ýetiren ýol başçylar. Kolhoz başlygyndan başlap da Türkmenistan birinji sekretarına çelli kommunistik partiýa. O paxta planam bolsa elin şeýdip o boldy biz taýýar ene 110% ýerine ýetirdik. Et planam bolsa şol näme de bolsa etmedik işlerini etdim diýip ýazdylar ýalana raport bilen. O halkyň günü güzerany, aýlygy, durmuşy, saglygy bilen gyzyklanan o taýda ýol başçylar ýok diýseň bolsa, barym bolsa gaty seýrekdi. Ýöne aýtmaly zat hakykatyn hatyrasyn şu zamanda şu kompartiýaň ýurdu dolandyran zamanna barja bolan bir çalasudur. O ýanky guruluşlar bar, saglyk orundan bolsun, ýanky sosial tarapdan bolsun. O şolaram ortadan aýryp ýitirildi, niýatyň döwründe ýok edildi. Çağı pulunu çelli ýatyrdy, wraçlaryny çelli gowdy, aýgullaryny çelli üýtgetdi. Näme etjeklerini bilenoklar. Halkym ozal şodyňa kompartiýa agzyna seredip gelen halk mecbur haly niýazyň agzyna seretmeli boldy. Bede sapar tilkadynyň güne ýatyp alyna şu her gün ekrana çykyp ýalyn sözleýär. Ay ene men ýetimligi gördüm, men kakam frontda wepat boldy, ejem ýer titremede jigilem bilen wepat boldy. Men siziň ogluňyz, men sizi hemmäňizni ýagty gelejegi altyn asyr alyp barjak. Türkmen her bir maşgalatynyň gapysyny gölel sygyrdyrar. Ene Mercedes maşyn durar. Türkmen ýurduň daşyna çykan dünýäde döşün gaýşardyp gezerdi. Ene berin wadalar şol. Halkym şoňa köp ynandy. Täp mundan ozal biziň halkymyzyň gören güni ýok da şol kommunistiň zamanyny Allahyň adyny tutmak bolanak, namaz okumak bolanak, gurwarlyk kesmek bolanak, şular ýaly sünneti ýatyrmak bolanak eger sen kommunist bolsaň. Şu bir topar gadagançylykdan soň niýaz ortaga çykyp, nesip bolsa Allah ýol berse näme diýip ene şol tribunna şol aýdyp başlady, ol halkym güpünandy. Ene niýeden habar bar halk onuň o ýanky peýgamber doğuny birinin şeytanlygyny. Ine soňra Ortadoğu halk ýuwaş-ýuwaşdan 95-nji ýyllarda başlady da on döwlene diktatorlyk güýji, ýanky bir şahsiýet kulty. Şonu halk duýdy özüniň ýekagalyny, o arzularym gursagyny garrady, o umytlarym o 90-njy ýylyň başyna ýanky eser ýykyljak döwür ýa ýykylan ýyllarynyň başyna ay biziň öz elimiz, öz ýakamyz, baýlygymyz ýeterlik. Gülýäli ýaşaryp şoňa esas bardy. Şoňa halk begenip o öz-özünden şuşular ýaly bir ganatlanan jemgyýetimiz bardy. Onu aýtmak gerek. Ýöne şonu şo ýagty gelecek halkyň öz elinden etmeligini düşünmedi. Ýene de şol işleň ýemesini, urus goduny ýelim ýa ak patasyny şol ýokarda oturan boynu garstokly kellesi şläpalarynyň. Olaram ene ýa artyň harmanyny dönerdiler. Şo niýaz baýarynjak bolup emel ýeten ogurlyk edip başlady. Soň halk gördü, öňküje bardaklarym guturdy, öýle getirip satdy. O gidip ýatan giň agyr maşgarlar gazançsyz garly. Soň şeýdip ýuwaş-ýuwaşdan halk düşünni özüniň hiç bir zady eýeçilik etmeýän. Ondan halk öz güni bilen ýaşap başlady. Ol hökümet öz güni bilen olara ýurdu soňan soýan ýaly edip otylar. Eline emel ýeten wezipesinden halkym şolardan artan süýşenden eklenç edip maşgalasyny saklap otyr. Hiç olun aýdan sözüne de ynanyň adam galmady ýa bolmady. Ine şu garşy çykarlarym şol ýanky
Niýazyň alyp baran siýasaty şo halky ýygyna düşürip biljek, ýa halk şolaryň sözüni dinläp biljek, ýa şular halka bir peýda getirip biljek adamlary hemmesini Niýaz ýekeme ýeke ýa maşgalasy bilen ýok etdi. Şoňa da halk ýol berdi. Sebäp şo taýda halka aýryldy Niýazyň gapdalyny, onsoň şu ýanky bilimli ýagtygatlyk bardy adamlar. Bular Niýaz çezalandy. Aman galanlarym gaçyp çykdylar ýurdumda. Ene şondan soň boşluk emele geldi. Bizde asırlar boyu ya nesiller boyu atadan oğuldan aktığı ya 3 ya 4 5 nebere bir yerde ya bir zavodda bir fabrikte ya bir iş yerine zahmet çekip verir. Yani bizim halkımız vardı. Şolun arasına çelini yazıp böldü. Sebäp o yani siz özünüz tapmaly döwletden hiç tat yok, kömegim yok, en ataňa da pensiya yok, olaryň çağalar eklemelliýän ýalyny bir bolgusa zatlar tapyp ortağa çykardy. Ondan bizim şol ömür boyu ýaşulyp adyn tutýan adamlarymyz Niýaz we hyzmat edip başladylar. Oňa halk maslahatyny utanman, çekinmen şonu golladylar. Bar zatlara göz yumdylar. Ýeke ýerde hakykat çykyp aýtmadylar şolaň öz ýaşullar maslahatyny. Ondan şol ýaşul adyny, şu ýaş nesil menden duşum ýa ondan kiçenraklar ýaşok diýip tutup başladylar. Ene şeýdi ben ýaşullar ölen ýaşlaňa marat açyldy. O ýaşlarda öküne bolu näme siz ýaşul galyňyzda iki aýaňyzy göre sokup oturýan hakykat aýdaňyzda ebeden ejer çekip berdi. Ene şuturlaşyldy. Ene ahir soňam ene Niýaz öldü gitdi bolny Gurban Gulada taýýarjak ene ruh öldürilen halk eline düşdi. Ene bular men atalogul iki kelleli ajdarha ýaly bolup halkyň depesini otyl. Gysgaça aýtsam şeýler ýokmy Muhammed? Hawa şol gynansaň ýanky öz başdaklyk, garaşsyzlyk diýilýän sözüň hakyky manysynda halkyň arasynda bir ähli umumy diýä uly bir isleg ýa hujuw şoňa barmasa düýp manysyna dogry düşünilmändir şoň. Häzir öz başdaklyk, garaşsyzlyk diýilende ýanky häkimiýet öz elinde bolmaly, halkyň öz milliligi bolmaly, isländi şeklinde öz durmuşyny, öz tebii resurslaryny peýdalanmaly, öz isleg boýunça. Häzirki döwürde bolsa görýäsmiz, ýanky tebii resurslar diýilýän zatdan halka bir jinnek galamyr peýda ýok. Gaýtym şeýler göremizde şo tebii baýlyklar, resurslar sebäpli halk ýörüýte şuny düşürilýär-de. O ýanky ýaly Türkmen jemgyýeti şu günkü ýaşap oturan şekli bar da günkü nemede meclis gepleşiklerimizde de gurrunlet etdik. Yani kollektiv bolup bile ýaşaýarlar bir ýerde, bire ýanky ýaly meňdejek bolýarlar, bire ýanky ýaly däp desurlar we sähel bir tapawutlansa aýratyn bir tapawutlara kereket etse onam ýazgarp zat edip özünden daşlaşdyrýarlar ýa-da öz hataryna çekýärler. Şoňa bir bile ýaşama medeniýeti bar ýöne şu häzir döwlet derejesinde, jemgyýet derejesinde uly bir problemany çözüp bilme nemesi ýokda şolaryň häzir güýji ýok halk hökmünde. Ondan şu taýdynda ýene bir neme bar-da halk diýilende gat köp kişilerde şoňal bir gep burun bolýar, aýdylýar, eşitýäs. Daşdorumyzda da şoňal halkdan hereket ýok diýip şoňal bir düşünje bar-da. Halk diýe düşünen o halkdan hereket ýok. Yani bu ýerde halk kim? Yani men öz adyma gurlasam menem halk, men halkdan birimen. Şu ýurdumyzyň düzelmesi üçin ýa halkyň has gowur şertlerde ýaşamasy üçin hakyky öz başdaklyk, hakyky garaşsyzlygyny almak üçin bize mine halkyň sesi bolup hereket edýär şu ýerde. Ýa bizem halk şol ýanky ýaly halkdan hereket ýok diýen bir taraplar bar-da kişiler. Olam köplük asliýetinde her kim halkyň içinde halkdan biri ýöne halkdan biri ýaly özüni gören okda. Şu ýerlerde de bir nemelik bar, düşünşmezlikler bar-da.
Şolar hakynda näme diýip bilýän galmyra-da. Elbette bir ulu soru. Bunu düşünür, dürlü tarapdan çemeleşse bor. Hep ýanky halk şu bolýan zatlary reaksiýa bildirenak ya öz hakyky üçin göreşenak ya islanak diýen adamlaryň köpüsi şol özleriniň etmejek işlerini beýle kilen etmeýän işlerini beýle kilen üstüne ýüklemek bilen baglanşdyryl. Men özüm şey. Meselem sen aýdýan da şu mal, menem halkyň bir bölegi, sen jemgyýetiň bir öýçügi hakykatdanam. Şol öýçük sagdyn bolsa töwürüň näkilerim şo sagdylygy umtalýar. Emma ul daş töwürüň çüýräp duran öýçüklerden abarat bolsa aryň öýýal onuň senem çüýremeli bolýandy. Irde geçdi. Çık bolanak şol ýemäň içinden. Batrawa müýetiň içinden. Emma şu mahal şu aýdyň pikirli adamlar ozalkydan bir näçesi köp. Bilemen onu şu soňky 4 ýylyň taryhyny aýdyp biljekdi. Inne adamlar göz ýetirip başlady. Şu döwleti, şol hökümeti, şu topragy, şu watany özümiz eýilik etmesek, başga hiç kim bize şu topragy, watanyň baýlygyny bize gaýtaryp bermeýär. Özümiz, her birimiz öz ýerimizde, öz başardygymyzdan öz goşandygymyzy goşmaly. O göreşmeliýän, o eline awtomat alyp çykmalýan kanun ýok. Kim öz dili bilen göreşýär, kim öz maddi material kömegi bilen göreşýär, kim maslahaty bilen göreşýär, kim düşünjesi bilen göreşýär. Gaty kälmeň ugurlary diktatura garşy göreşmek üçin ýa öz hakykyň ugruna göreşmek üçin, ýa şonu talap etmek üçin. Şonu talap etmäge roboty çatmayan adamlar, ýa şonu islemeýän adamlar, ýa gul bolup ýaşama enni geden adamlar ene halk diýe sesen çykaranak diýe. Senem halkyň bir bölegi. Sen sesini çykarmasan kim çykarmaly bir soru bar. 80-nji ýylda Hasan Muhammed Ustad bir zat aýdyp berer. 80-nji ýyl Hasan Mikhail Sergeyevich Gorbachev häkimet başyna gelende, iň ýaş kommunist hökümine şol bir aýdan zady we perestroika üýtgedip bolmak ýa täzeden gurmak siýasatyny alyp bardy. Şonu on aýdan bir 2 jümlesi men gulagymda galy, men şo boýunça da hereket etdim. Aýtdy. Özümden başladydy. Naçat sibe. Şu perestroikan her bir adam özünden başlama. Nädip sen şunu üýtgedip gurjak? Täze SSR mi, täze Respublikan mi, täze durmuşum. Özünden başla. Ene birinji aýdan punkt şol. İkincisi şu gulçulugy öz kalbyňdan damja edip çykarmany başaryn diýdi. Wydawlywit raba issibe kaplemi. Ile kaplemi wydawlywit issibe raba. Ene iki tane bir genial pikir adamlara son teklibi. Ýöne şunu 280 milyonluk Sovet Soýuzynyň ilatyny näçesi uýandyr öýdýän ýa şunu umtaldy. Ýok, o halk pikir et mun aňyrsy boş bolmagy mümkin. Ýa etse de başga birler etdiňi bana öz öňündäki hakykyny bitirdiler, mümkinçiligini. Indi şunu son Respublika meşwerini alsak Niyaz ýola goýdy. Şu halky kördegini saklamak üçin ýöri ýatyrlar şol. 9 klas bilime getirildi. Institutlar 2 ýyla getirildi. Ýa-ni keselhanalar ýapyldy. Şu millet hemme taraply gabap goýdy. Öz-özünden çüýräp şu jemgyýet ýok bolsun ýer ýüzünden. Olary toprak gerek. Hem toprağın aslannaky baýlyk gerek. Şu siýasata mene 32 ýyllap halkymyzyň boýnuna dakyp gelýär. Sağ olsun nasa parağı iktisadiyatçılar bilen sanap çıkarıp berdiler. Şu mahal Türkmenistan'ın toprağının aşağınaki baylıkların möçveri 52 trilyon dolar. Şunu göz önüne hiç kim getirip bilemez. Muhammed, doğru düşün. Eğer tuğma men pikir ediyen şonu şu $100 asfalda yazıp koysan Krasnovod'dan bir çetin başlasan Çarjow'dan beyle kişi şu kara yola düşüp çıkaymam kaydı. Şu baylığı gör, halkımız şunu taşlap çıkıp Türk'te $500 taraftan olup yaşanı şu unkunu özüne peydal hasaplayı. Demek bilimi, düşüncesi, dünya garayışı göz yetimi yetenek halkımızın. Bu tayda halkımızı günahkarlap olmasın. Eden akıştatı. Yok, ediyaller var, edecek bolýarlar var. Ya etmeyecek bolýarlar var. Şuları şu üç toparı ayrı sayıl etmeli. Etmeyecek bolýarlar kim? Olar ilatın bir ya iki götürümüdür. Oları peydalı şu unkun yandı. Şu halk oyun manyası, oğurluğu bir meşhur da edip otuyorlar. Halktan ses seda çıkana.
Sonuç indi so topara peýdali. Halkyň sesini çykarman oturup. Ýöne bir şolara 2% karşılık bilen halky oýandyryp goýup bilsek bolu üstünlük bizim tarapymyz. Ha, şol ýanky diýende menem goşaýyn şo tebii resurslary ýanky 50 trillion diýär-de ýöne umumy halkyň nemesinde häzirlikçe şol eýeçilik düşünjesi şo zadyň özüninkidigi indinde oýanyp başlaýar-da ýanky eýeçilik düşünjesi diýip aýsam bolýar muňa. Onsoň ýanky belli bir düşünýän gatlygam bardyr. Şu halkyň içinde odur. Bul halkdan belki özüni azda kendi aýratynra görüp bilýän, halkdan hereket ýok diýänem bolsa, şo düşünýän bir gatlak barda, şo gatlak şo ýanky siziň mysal getirişiňiz ýaly. Şolar birlerinden ýa bir ýerden bir näme garaşmaly däl da, ana gel sen şu mesele düşünýän, senem goşulşuňa diýilýän bir çaklyga garaşmaly dälmi ka diýjek bolýan men. Her kim özünden herekete geçmeli. Eger şo özüniň bir şo watanyň, şo ýurduň nemesi görýän bolsa, bir agzasy hökmünde ýa-da bir watandaş hökmünde görýän bolsa, şolar hökmany suratda herekete geçmeli. Men öz pikirimçe sebäbi şol geçen gepleşikleriniz birinde şu nemeni aýdyp berdiňiz da, Niyazym şu Orsiýadyň aeroportunda gysdyrylyp ýanky näçe ýyllyk gaz neme diýär-de 25 ýyllyk 25 ýyllyk Orsiýada gaz berme şartnamasyna gol çekdirýärler-de. Oňsoň bu taýda da şol ýanky mysal gelýär-de häkimiýetiň, hökümetiň öz başda hereket edişi. Yani bir ulu ýurduň, bir Türkmenistanyň ulu ýurduň ýol başçysy, iň jogapkar adamy başga bir döwletiň aeroportunda gysdyrylyp, gorkulyp 25 ýyllyk bir ulu neme gol çekdirilmese ýa ol ýol başçynyň halk bilen bile däldiginiň bir iň aýdyn açyk alamaty bolup durda görünüp dur. Ýa-da mutaýda halkyň öňünde iň jogapkar hasaplanýan bir adam halkdan gizlin bir zatlar edip berýär, ýanky gupbol köşküň içinde de bolup geçýän wakalar halkdan aýratyn bolup geçýär-de. Halk şo zatlardan habarsyz bolmaly däl aslında. Köşk diýilýän ýer halkyň uğradýan nemeleri bilen deputatlar diýeli, ýa-da mejlis meselesem girýäçini biri bilen baglanşykly bolansoň goşup gidip oturda. Şu taýda ýanky mejlise göýberilen deputatlar hemmesi o köşküň eýesi bir adam dälmeň diýjek bolýan. Şu taýyk birini belläpdirler, şoň içinde edip beren işlerinden hem habarsyz bolup bermeli däl halk. Şo tarapyna da bir neme bolmaly. Nähil diýsem şol ýurduň akwalynyň çözülýän ýeri merkezi şo taý halka açyk bolmaly ka diýjek bolýanda köp taraplaýyn. Gatly dogry pikir Muhammed. Şoň üçin biz perestroýkada üýtgedip gurmak siýasaty alınıp barylanyna şol aýan etmek üçin ýurduň içine bar zatlary ortağa çykarmak üçin şu kemçilikleri esasanyň şu zatlar aýdylyp ýazylyp başlany. Şu döwrüň gazet jurnallaryny alsaňyz Türkmenistanda da köp işler edildi. Biraz şol bir diýene bir aras sohowat dem alanýaly boldy da halk. Ine şu dişine geçsene 5-10 ýylyň bizem gülýär döwleti gurarsy. Ýöne şol mehanizmini işläp düzen ine bizde adamlar gaty az boldy. Bardy, ýöne gaty az boldy. Ýöne şolaň hem etjegi işiniň öňüne böwet boldy. Ana saparaga aýdyp berip otur. Näme üçin ýersuw reformasyny geçirilmedi? Şol reforma geçirilen bolsa biz şu nerelere ýetirdik ya? Näil durmuşda ýaşardy biziň halkym? Ödümünü getirmegem kyndyr. Emma şol barine beýlekini döwletlerde görüp otur. Ýerkimiň eýeçiligini nedir? We olaň nähili ýaşaýan. Bizde şu zatlar edilmedi. Birinciden bizde ýanky häkimet çalışmak, halkyň islegi bilen häkimet çalışmak prosedurasy bizde ýok, özünden tejribesi ýok.
ya köp partiýalyk tejribesi ýok. Gözümizin açyp şol 73 ýylda görenimiz kommunistik partiýa on söwük basary ya miras düşeri komsomoluň taýýarlayan kadrlar pionerligiň taýýarlayan kadrlar aktiýa birýär. Ýani şu birinji klasdan başlanýan. Şoluň içinden saýlap seçip özüne tabiini saklap ene şol saýlap lellimini çykaryp bana bizim başymyza goýdular aýny atalogly insan kysy. Ene şolar ýaly kadrlary getirip döwletiň başyna goýdular. Ondan ola bilen biz nädip öňe gitmeli? Ýöne başga bizde şolar duran ýerinde çalışmagy ne partiýa bardy, ne hökümet gurjak güýçler, bir ýerek birgip adamlar bardy. Epey adamlar bardy. Döwletiň bilýän adamlar. Ýöne olary häkimede de golaylaşdyrmadylar. Golaylaşanlar mana ýok etdiler. O iş etjeklerine mana Ataçarip vice premierimiz bardy. Xan Ahmetov bardy. Bir gysgaçyk içinde ýa-ni Sowet ministriniň başlygy bolýar şotaýdy. Ay kän bilen haýsy bir adam tutaýyn. Şularyň hemmejiginiň ýoguny ýanyny ýazy. Ondan biz halk kime daýan, kime arkalan aňyra gitmeliýän mesele öňe çykdy. Sebäp bizi öwredelerini şol 73 ýylda ine öňüňizde birini goýýar, ene şonu lider diýip ýa ýolbaşy diýip siz şuň hemmäň şuň agdyna bakmaly. Dogry diýse de, ýalan diýse de siz şuň diýeni bilen bolmaly. Ene bir gadyra kolhozçylara buyurýar, kolhoz başlygy bir gadyra buyurýar. Kolhoz başlygy da ýa-ni rayon başlyklary oň üstünden oblast başlyklary oňa da naşawatda oturarlar. Ene diýip biler ene depesinden birini basyp oturan sistema ýaşatdylar bizi. Näçe neseli? Bir günem kuş keten agdyna açan ene barın uçuň diýer ýaly. O nädip o kepderde hele tuğga biz 73 ýyllar ýumurtla getirip oturan döwlete. Nira uçak sen? Uçayın ýende ganatyň bolandy. Nira gitjegin bilmän millet anlasady. Nira satsyn harydyny. Nirden getirdin haryt? Ozal açyk söwda gatnaşyklar bolmansaň ne ýurduň içinde, ne ýurduň daşyna döwletler bilen. Ne siýahat etdi bu türkmen dünýä keşfetdi biler ýaly ykdysadyýaty ýa gatnaşygy ýa biznesi. Ine şu öz içinden şu Niýazyň agdyna näme çyksa şonu kanuny kabul etdiler. Ine bugün günem bu atalogy o agdyna gelen sarmap ene halka ine şonu kanun edip agdyna salyp oturdy. Ýa. Ýöne Muhammed den gatdagry berläp geçdi. Halk ene oýanma başlady. Men elimde ölçek esbabym ýok, aýdarýar. Şu näçe göterme halkyň oýanyny diýip. Oýanarken o ýöne sesini çykaryp bilýän açygyň kun. Oşa pikirini dogry dürüst aýtmaga çekinýän ýa başga bir zatlardan çekinýän ýygyňdakylar bar, öňümdekiler bar diýe olum bahana. Öňde soňda ýygyňdakylar şu hökümet goýmaýar. Şu jenaýetkar topar. Men şonu gözüňde tutay. Ýok etjek görnüp şu toprakda olur türkmeni ýaşatjak. Ine gepin kültürü ýatyrmak şu ýerde. Ýuwaş-ýuwaşdan ýogyna ýanyp otyr. Haýsy Portugal şonu görkezýändir. Islam medisinanyň, islam sosial saglygal ýemänän, niýnäň ykdysadyýadan ýurdu çökerip halky kem-kemden şol ömrüni gysgardyp o ýok etmeň uğruna çykdylar da. Bir adam aýdyp bilen, men şu maşgalam arkay eklap saklap bilen ýurduň daşyna syýahat edýän elim ýetip dur, saglygym bejerdiň diýdim. Ýok. Bir gün akşam aladasy bilen ýatdy, erti turan nädip biz şu güni ýaşap geçirmeliň sonra her bir maşgalan başyna dur. Türkmenistanyň. Daşyna akylan şol. Indi şu taýda näme ýagdaýam da halmyra da şu günkü gelen ýagdaýy şu garaşdyrlykdan bäherligini alsagam garaşdyrlykdan diýende ol hakyky garaşdyrlyga däl bolýar. Soňky 30 ýylyň içindäki edilýän hereketler, ýöne onuň aňarsynda da ýanky iň aňarky taryhymy şol orslaryň türkmen ýurduny basyp alan döwürlerini seretsek de şu taýda esasy ors basyp almak üçin gelen mahaly bir gaty näme ziýan çekýär türkmenlerden. Indi şeýle näme bilen aýtsak türkmeniň şarpyny ýaşawa dat ýa-da ors. Yani onuň bäri şol indi aýaga galmasyn, hiç wagt garşy durup bilmesin diýip şuňa getirilen soňky 30 ýylyň içinde de muny nämeleriň ýurdun içindäki
öz halkyň arasyndan saýlanyp alynan indi olara biräder halk dönügi ya watan dönügi diýen bir ýalňyş meýasta şu watan dönüklerini üstülen şuňaly ýagdaý dowam etdirilip durda. Ýani indi soňky 4 ýyl alyp göremizdir şol häkimiýetiň ýa-da hökümetiň ähli eden işleriniň öň garaňkylykda edilýär, köp edilýän işler bilinen okdy. Häzir hem olaryň eden etdiliklerini üstü açyldy. Yani üstündäki perdeler aýryldy olaryň. Näçe sahna gurasalar hem häzir ýa halk şeýle diýip halk hem sahna arasyndaky bolup duran zatlar hem häzir açyk görüp başlatdy. Ondan bir Täze Türkmenistana gidilýän döwründe şu soňky ýaşan 30 ýyllyk döwrümizden bize ulu bir neme bolup durmaly bolýar da, sapa almaly bolýar. Şu taýdaky bolup geçen zatlardan. Ondan bäzinde şol jemleýiji hökümde men aýdyn halmurada şol esasy ýanky aýdyn gatlap, düşünjeli gatnak ýa-da häkimiýeti ýöredip biljek gatlak bilen halkyň arasy hiç mahal üzülmeli däl. Şu halk bolup bildigine häkimiýet barıt hereket etmeli mukady. Ýani köp dünýä ýurtlaryny görýäs-de, Ýewropa ýurtlaryny görýän men. Gator kiçi ýurtlar, tebii resurslarym ýok ütkeşikýäni. Dünýä arenasynda hem uly awraýa ýa hem halkynyň ýaşaýyş durmuş şertleri hem gaty ýokary, ilimli, bilimli. Yani Türkmenistanyň belki näçe diýin bir 100den bir derejede baýlygy ýok şolarda ýani has ýokary şertlerde. Türkmen halky şo taraplara diňe Türkmen halkam däl, beýleki köp halklarym şo taýlarda ýaşaman arzuw edip gelýär-de. Ýani men şo taýda bir ünsüm çeken zat görýän adym halk bilen häkimiýet bar hereket edýär. Şol Täze Türkmenistanda da şonu birinji maksatnamalaryň, birinji planlaryň bir et goýmaly mukaddiýan men. Hiç wagt häkimiýetle halkyň arasy üzülmeli däl, arasy açylmaly däl. Hakyky sebäp näme bu Muhammed? Häkimiýeti ýa hökümeti, parlamenti ýa dolanlyşy saýlayan ýene-de halkyň özi. Döwlet halkynky. Şu halk olary bir 5 ýyllyk ýa 4 ýyllyk möhleti bar da belli. Şu möhlede on menejer ýa bir ýol başladyp idara goýýarlar. Sen şonu başarsaňa işleýän, başarmasaň ýeriň boşadyp başga birini bermeli işleçi. Şu zatlar azat erkin terze geçmek üçin ine bize azat erkin metbugat bolmaly, köp partiýalyk bolmaly. Ine şu taýda halk kimin kimdigini ýüze çykarýar. Nähil programmary bar, haýsy topardym, haýsy partiýadym, bu näme bol, erti nähil boljak. Şu zatlar halkyň öňüne çykyp düşünýän bize ine partiýalar gerek, guruluşlar gerek. Orluklar esasy zat şu döwletiň düýbüni tutmaly zatlar, orluklar bize hem öwren aýdyp gelýär. Şuman erti aýdylyn şu jenaýatkar topara aýyrdyk. Häkimiýet başyna. Indi ýerini nämen gurmalyny, kimlerden gurmalyny, indi orluklar orta çykmaly. Onu biz gal sen plan o taýda bol, plan bu taýda bol diýse, ýene-de şol öňkü durmuşa geler bi. Emma şu ýerindäki adamlar, şu ýeriň ýagdaýyny bilip, şu durmuşy görüp, şu taýda ulalyp, näme kemçilik bar, şu nädip düzeltme, nämeleň üstüne, näçe möhletdi. Şolar bilýär, şol ýeriň anyk ýeriň ýagdaýyny. Şolaryň dolandyrmaly, şolaryň galdyrmaly diýip düşünýär. Şonuň üçin şu orluklar ören zerur, şolaryň döredilipdir. Gaty kän ýerde döredildi. Men olaryň hemmejiniň üstüne açyp oturmaýsa, işläp oturan adamlar bar ýurdun içinde. Gaty kän ýerden maňa habar gelipdir. Ine biz şulatlar amal edip durdyk. Ol jenaýatkar topara hyzmat edýän egni pagorly, pagonsuzly ählisi ýam hasaba alynan. Hiç olmanı iki vilayette dolu hasaba alınan, galanım hasaba alınan. Ine yurda baramızda prokuratura işi ýeňleşýär. Yurda baramızda ine bizim alyp barjak beýleki işlemiz bar. Ine şo taýda anyklanır. Tribunaly kimler akitmeli? Kimler lüstrasadan geçmeli? Kimin näme eden günahy ýa jezasy bar? Bu zatlardan biz geçmen
Olar ýatdan çykardyk täzeden bir zat gurulýsa, bir günem saklanmaýan gurjak bilen sebäp bu gemirjiler hem ýanky bir jeza görmese, ýa gaýtaw ber gaýtaw görmese, bular şol öňkü ýören ýörelgesini dowam etjekler-de. Oňa biz ýol bermez. Şu barıncı yankal onlukla diýdiňiz da şo taýda nemenem goşaýyn şu ýeri şu barıncı esasy düşünjede başlaýar da bu zatlaryň başlangyjy. Hem öz düşünjämizde görüp bilsek şo ýagdaýlary ýanky garşymyzdaky häkimiýetiň hakyky ýüzüni görüp bilsek, tanap bilsek, hem düşünjämizde şoňa garşy görüşip başlan ýagdaýymyzda barıncı bilen başlamaly, ýer şo ýer mukadip pikir edýände öz düşünjämizde başlamaly görüşü. Hakyky. Täp, oğlukla seret, bir misal getireyim. Bizim şu gurucu meclisimiz var. Şulan bir näçe oğlukdan ibaret meclisi. Sen şu taýda biz her birimiz pikirimizi azat erkin ýagdaýda aýdyp düşünürüp, biren emesine pikirini ýetirýär ýa kellesini hödürleýär, düşünje hökmünde. Ondan şu taýda çekeleşik başlanýar. Şu dogry pikirmi ýa ýalňyşmy, şu üstünden bilen doldurmaly, näme bilen aýyrmaly. Bir karary kabul edýänçek näçe gezek meclisiň oturşygyny geçirýär. Ine şu taýdan başlamaly. Şu taýda insany bir hormat başlanýar. Şu taýda kabul edilen kararlar ýa ediljek kararlar soň durmuşda özüniň beýanatyny tapar. Näme üçin? Bunu kollektiv bolup orluklan işlen kararı getiren netijedi. Ondan bir adamın kıdalı. Umar Qurbanı gulu näme bolup käkelerine de oň diýendiňe öz oslugy bolup galy. Emma bir köpçüligiň ýa orluklaryň çykaran karar yerli meşwerdidi. Ýokary derejede de ýanky bir deputatlar ýa parlamentiň. Ola ýa kanun bolup durmuşymyzda, günnelik durmuşymyzda ornaşýar ýa ornaşjak. Onun için şu adamlar erkin özüm gatnaşyp otyrda meclisiň işine de ýa Milli Halat Edis Komitetining işine de görüp otyrsyň. Nähil pikirler aýdylýar, çapraz pikirlerim bar, garşylykly pikirlerim bar, uğurdoş pikirlerim bar, dürli teoriýa da bar. Şolar nädip praktikada ullanmalyan soralar ýüze çykypdyr. Şoň üçin biz birekden şu gawynyň erenk alar diýilýär, birekden hem tejribe alýar, hem bilim alýar, hem düşünjäni alýar, hem paýlaşýar. Soň ýurda baramyzda bizde taýýar şu zatlar biz diňe durmuşy ornaşdyrmak galy. Meselem saparağı bilen 30 yıl boldy da diýip aýdaýyn. Golaýlasa bolmasa da golaýlar. Ýewropaň hemme tejribesini görüp otyrys. Şulardaky bar gowzatlary nusga alyp, kopiýa nusga alyp, şu türkmen jemgyýetini durmuşyny, döwletini mahsus zatlary biz ornaşdyrmak mydam taýýar. Indi siz yetişdiňiz. Sizini Ýewropada, Türkiýede ýa ýene bir ýerde Ukrainada görüp dursunuz da, mass mediýanyz bilen. Näil dürli ýurtlar bar, näil bularda dürli ykdysadyýety ösüşler bar. Sizem bilýäňiz şu gowsyn nädip ýurtda ornaşdyrmalygyny. Şoň üçin azat erkin pikir gerek diýip aýdýan şondan ibaret. Bir adamyň kellesi bilen işlenmeliler. Her bir ýerde, her bir topragyň, her bir aýda bir ilçeň ýa bölçeň öz bir dolanuşy bolmaly. Ne şu wesede de şoň ýaly. Nurça bölçe bar şu taýda. Etrap diýip aýdylar, kiçeňrek biziň görnüşimiz aýdy. Hersi öz başlyk dolanýar boldy. Ýa merkeze uğratmalyca salgytlaryny uğratýar, ýetmeýän zatlaryny merkezden alýarlar. Borluq oturdy, bu merkez bilen işine gatnaşanlar. Öz içinde de her gurama öz başlygy işleýär. Birger üstüne sürünüp duran biz gurama görem da. Şoň üçin şu zatlary biz türkmenlerde Türkmenistany ornaşdyrmak bizde doly mümkinçilik bar. Esasy da isleg bar bizde. Şonu eder. Şonu aýdylýar. Hanrada sebäbi şo ýanky mysal getirdiňiz da, şu Şweýçarýanyň mysal getirdiňiz. Şo taýlarda da men şo görýänim. Yani sizin aýdýan gurulmalaryndan ondan daşar nemelerde de häkimiýet halkyň kontrolunda. Şo bolan ýagdaýynda da ýanky ösüşlerim hal ýagdaýynyň gowulaşmasam halkyň
öňe çykýardan. Ýa erkin hereket etme mümkinçiligi bolýar. Diýen bir ýetişip gelýän ýaş nesilem erkin hereket edýär. Ýaşul nesiliň tejribeleri geçýär ýaş nesile. Esasy şu zatlar meni şu günlükçe nemetçen gurulmuşçak zatlar almada. Boşşaklarınız bolsa. Yakaca birce cümle goşaýyn, şol häkimeti halk kontrolü edýär, halk saýlaýar. Ya islemese halk aýrýar şonu. Ine şoňa birce misal, mundan 10 ýyl bolsa gerek ozal, Şweýçarýan premier ministrligine bir kandidat aýal bardy. Mona familiýasy Salin. Ine şo Mona Salin ýa parlament geçse gün görünüp dur. Erti şoňa ses bermek. Ama şu azat metbugatda tapıp çıkardılar. Şol bir näçe aýyň dowamyny 4-5 ýerde ýa hususy maşin emede parkering barda. Pully maşin goýulýan ýer. Şo taýda goýup pulun tölemän gidipdir. Ine şoň ählisini ýüşürende $20 ýa boljak. Bu taýda gep bolýar däl. Şol adamyň bar bolan düzgün tertibi bozuldygyny. Eger şeýdip şol parkering üçin pulun tölemedik bolsa, bula ýaly nädip bir döwleti dolandyrjak diýen soragyna jemgyýete çykardylar we ertesi gün şoňa ses bermän öňýany özi kandidaturasyna aýyrdy. Täp geçmejegini görüp durdy. Bir gün hem işler bilmeýär premier minister bol. Bizde bolsa hany milyardlap holtumuna urup otylar. Halkam ine sesini çıkarman garadan seredip özünki däl ýa şol baýlyklar. Ine tapa uçtaydı. Sen bellep geçtiğinde halk düşünen şu baýlyklaryň özünkini edip. Şu düşünmän wagty bir döwür gelip betdi. Şu halkynky sen bir şu 50 milyar trilyony bölüp şu 4 milyony yetmeýän halky zanmasyna bölüňde de şolaň 100 nesiller, 1000 nesiline de yetjek aşopun. Näme biz bir nesil, 2 nesil, 3 nesil bir wagt ajala berdik ya buyurduk. Öz günämiz bilen, öz ýanky şu geleňsizligimiz bilen, öz bir perwaýlygymyz bilen, ýa-da öz kümsükligimiz bilen. Bu bilimsiz galan halk bir başa, ýöne şu agzat geçen kategoriýalamy şu bilimsiz halkyň üstünden gülüp ýaşap berdi. Problem şuýdy. Şol eýeçilik duýgusy hökmany suratda döremeli, şol wagtyň dowamında bolsa da şol döredilmesi üçin halkyň aňynda eýeçilik duýgusynyň döremesi üçin ýanky köp taraplaýyn bir köpçüligi ýanky mediaň üstü bilen bolsun ýa-da başga şekillerde bolsun şu zatlar aýdylyp durulmaly da, gaty möhüm zat. Doğru Muhammed. Olmasa şu yerde cemler soň beýleki soragyna indiki gepleşiklerde arat maslahatlaşar, bilelikde jogab aktarar. Belki yurtdaşlarymyzam häzir şu çykyşymyzy görüp öz pikirlerini hökmen ýazsyrlar aşagyny. Soň indiki gepleşiklerde şol pikirlerim alyp ulanır. Sorak bolsa da, jogap bolsa da, teklip bolsa da ine şol halkyň dolandyrmaly döwletine halkyň gatnaşmagy zerurdur yurtdaşlar. Ol bir adamyň käkelenmen ol yurt bollugy däl. Hemme adam aýdyp bilmeli öz içindäki pikirini. Nähil görýär döwleti ýa ýurdy ýa topragyny. Şonay Doğru halmada her bir vatandaş, her bir yurtdaş da öz vatandaşlyk, yurtdaşlyk borjy barlygyny bilmeli, görmeli. Bundan soraglary jogaplaryňyz üçin köp sag bolun halmada. Bu taýranyňyz üçin. Senem sag bol Muhammed. Ine gelip bunu bilelikde şu nefire çykdyk. Belkem yurtdaşlarymyza bir degerli jogap düşünje berendir diýen umyt edýän. Yurtdaşlar sag oturuň, hemmäňiň saglyk. Ýyldaşlar sag bolun. Sag bolun halmada. Senem sag bol.